مثل الجنة التي وعد المتقون تجري من تحتها الأنهار أكلها دائم وظلها تلك عقبى الذين اتقوا وعقبى الكافرين النار. Muttaqilara wa'de edilen cennetin wasfy şu tariqadır. Onun gasrynyň we bagynyň aşagyndan näherler akyardy. Şoň meweleri hemişelikdir. We saýasy da hemişelikdir. Maksudi cennette hemişelik istirahatlyk bardyr diýdigidir. Şu tariqa wasf edilen cennet muttaqilaryň we perhizkar adamlaryň agybaty we barjak jaýdyr. We kafirlaryň agybaty we barjak jaý dowlakdyr. والذين آتيناهم الكتاب يفرحون بما أنزل إليك ومن الأحزاب من ينكر بعضه قل إنما أمرت أن أعبد الله ولا أشرك به إليه أدعو وإليه مآب. Oltor adamlary ki biz şolara kitap beripdik. Şolar sana nazil edilen Qur'ana hoş bolarlar. Oşol cemaatlardan bäziler bar ki sana nazil edilen kitabyň bäzilerini inkar ederler. Sen ayt, tahqiq maňa emredildi Hudaýy ibadet etmek bilen. Oşoňa şerik karar bermesizlik bilen men halklary Hudaýyň tarafyna çağırarmen. Oşoň tarafynadyr gaýdyp barjak yerim. وكذلك أنزلناه حكما عربيا ولئن اتبعت أهواءهم بعدما جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا واق. وشو tariqa Qur'any nazil etdik. Adamlaryň muhtaç zatlaryna hukmetýän we arab diline bolup. Ve eger sen olaryň hawasyna taby bolsaň, özüňe alym gelenden soň şu suratda seni Hudaýyň azabyndan saklayan we ýarylyk berjek ýokdur. وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا رُسُلًا مِّن قَبْلِكَ وَجَعَلْنَا لَهُمْ أَزْوَاجًا وَذُرِّيَّةً وَمَا كَانَ لِرَسُولٍ أَن يَأْتِيَ بِآيَةٍ إِلَّا بِإِذْنِ اللَّهِ لكل أجل كتاب. وتحقيق بالسنن أول رسولlarını iverdik ve biz şolara hatınlar ve awlatlar berdik. Ve hiç peygambara yoktur bir nişane ve alamet getirmek meger Hudaýyň izni ve iradesi bilen. Ve her zamana has bolan kitap bardır. Şol zamanan ahline salahiyetli ve islah etmege laýyk bolan kitap. يمحو الله ما يشاء ويثبت وعنده أم الكتاب. Allah tebarek ve taala sen zadyny pozup ýok eder we istese sabit eder goýar we Hudaýyň ýanyndadyr kitabyň asly. وإما نرينك بعض الذي نعدهم أو نتوفينك فإنما عليك البلاغ وعلينا الحساب. Ve eger sana köketsek Mekkäň müşriklerine wa'de eden azabymyzyň bäzisini ýa-da seni wafat etdirip aradan aýyrsak pes sana lazım zat tebliğ edip yetişdirmekdir. Ve hesap biziň ohdamyzdyr. أولم يروا أنا نأتي الأرض ننقصها من أطرافها والله يحكم لا معقب لحكمه وهو سريع الحساب. Aya şolar görmeýärlermi ki biz ýeri hemme tarafyndan kemeldip barýanlygymyzy we Allah tebarek we taala hukmeder we oň hukmyny red etjek we şoňa muaryza etjek ýokdur. We Allah tebarek we taala çakkan hesap etýändir. وَقَدْ مَكَرَ الَّذِينَ مِنْ قَبْلِهِمْ فَلِلَّهِ الْمَكْرُ جَمِيعًا يَعْلَمُ مَا تَكْسِبُ كُلُّ نَفْسٍ وَسَيَعْلَمُ الْكُفَّارُ لِمَنْ عُقْبَى الدَّارِ. وتحقيق yaman mekruh hile etdiler. Olardan olarak kafirler da. Pes Hudaýyň ihtiýaryndadyr tedbirleriň hemmesi. Allah tebarek ve taala her insanyň etýän amelini bilýändir
we tizlikda kafirler bilerler ahiretin ýakşy agybaty kim üçindigini. ويقول الذين كفروا لست مرسلا قل كفى بالله شهيدا بيني وبينكم ومن عنده علم الكتاب. Ve kafirler aýdarlar, sen Hudaýyň tarapyndan iýerilen resul däldirdiň diýip. Sen şolara aýt, siz bilen meň aramda gowah bolup Hudaýyň özi kafidir. Bu ol kişideki oň ýanyna kitaby, ýani Qur'any bilmek bardy, o da şahit bolar meň nebawwatyma hakdygyna.